Keremli toprağımız senagat önümçülük üçine gymmatly tebiği baýlyklaryň mekanlary, türkmen telekeçleri, innowasion tehnologilary, döwrübap enjamlar bilen dolu üpçünedilen iri önümçülük toplumlaryny döredip, edildiýärmiň tebiği baýlyklaryny, halkymyň eşretli durmuşyny, milli ykdysadymyň güllep ötüşlerini gönükdirýärler. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylyna hormatly prezident bilen gatnaşmagyna dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berilen Edil Dogondary keramika hojalyk jemgyýetiniň döwrübap önümçülük toplumy Ahaly welaýatynyň Beherden etrawyna ýerleşýär. Ýurdumyzda naparlayan guruluşlar hemde ilatyň isleglerini ýokary hili guruluşyk önümler bilen bökdönşüd üçinetmäge gönükdirilen kärhananyň kuwatlygy 1 ýylda 3 million 300 000 ino metr keramik granit hemde keramik plitalaryny şeleheme 120 000 sany şanfayans önümni önürmäge niýetlenenler. Baýa döwrübap kärhanada önürleýän häzirki zamany guruluşyk hemde bedegi serişleriniň durly görnüşleri guruluşyk önümçiligi pudugyny döwrübaplaşdyrmak, oňa dünýäniň öňde barjy tejribesini ornaşdyrmak, maddi enjamlaryň binýadyny ýetirilip putulanyrmak, importyň ornuny tutýan hemde eksport uğurly önümlerini täze önümçiliklerini döretmek boýunça öňde durýan wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdym mysallary. Döwrübap önümçilik desgasy bir näçe bölümden ibaret bolup, onda Italiýanyň iň öňde barjy enjamlary ornaşdyrylýar. Bu ýerde keramik önümlerini durly görnüşlerini taýýarlanyp, barly hanada olan fiziki hemde himik düzümi, şoltany agramy, çyýrlygy, suw siňdirjiligi, berkligi, syrçalama barlyklary ýokary tehnologik enjamlar arkaly ýerine ýetirilýär. Şereheme önümi goşulýan goşunylaryň muktary kesýetlenýär. Önümün hilini kepelenirmek üçin taýyny önümlere sanly tehnologiýalar bilen dogly barladan geçirilýär. Önümün hili ýürütük hünärmen tarapyndan tasdiklanýar. Her bir önüm baradaky maglumatlar tertiplenip, soňra gutulara gaplanýar. Gutularda hem önümün hili, şekli aýratynyklar bilen bagly maglumatlar belenilýär. Önümçilik desgasynyň ähli bölümlerini robotlaşdyrylan daşaýjylaryň awtomatik konveýerlaryň ulanylmagy we desganyň iň täze çemeleşmesi esasynda gurulan ona şaýatlygy diýär. Munyň özi önümçiligi maglumat emeli aň tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylanyny hemde önümçilik amallarynyň awtomatlaşdyrylanyny aňladyar. Kärhanada şanfayans önümleriniň önümhanasy hem hereket edýär. Şanfayans önümleri aýak toýun, kawlin, kvars çyýmalaryň öňürilýär. Sanly ykdysadyýetde hünärmenläň taýýarlyk derejesi üstünlikli iş alyp barmagyň iň möhüm şertlarynyň biridir. Özboşly senagat şäherçesini ýada salýan toplumyň çäginden önümçilik we edara binalaryndan başga da işgärler üçin naharhana, jemi 24 hojalygy hemde 100 orna niýetlenen iksany umumy ýaşaýyş jaýy, sport meýdançalary, çağlar üçin oýun meýdançasy, seýilgäh, zolagy bar.